Türkmenistan'da ağır urgulary sezebar edilip soňu bilende digisli meditsina kömegi berilmezden aradan çykan bir raýatyň ýakynlary. Munyň bilen baglylykda geçirilen derin öwüň we suwt diňlensiginiň dowamynda düýpli kanun bozmalaryň bolandygyny, seýledi merhuma töhmet atylandygyny öňe sürýärler. Ýatlatsak Azatlyk radiosu geçen ýylyň 20-nji dekabrynda 37 ýaşly Hydyrow Nazar Begenjowiçiň öz iş ýerinde, ýagny Türkmenabadyň Köpürli çağlar keselhanasynda näwelli adamlar tarapyndan ýenjilip, öýüniň bosagysynda taşlanyp gidilendigi barada maglumat beripdi. Bu wakany ýakyndan izarlan şeýle-de Hydyrowlaryň masalasy bilen ýakyn aratnaşykda bolanlar Azatlyk radiosynyň bu baradaky maglumatyndan soň digisli derin öwün geçirilendigini, şeýle-de Hydyrowy ýençmekde aýplanyp 3 adamyň tutuk edilendigini gurrun verdiler. Mundan başga howpsuzlyk gullukları bu maglumatyň nädip azatlygy gowşandygyny anyklajak bolup Hydyrowyň maskala agdalaryny, ýakynlaryny soraga çekipdirler. Netijede 28 martda Türkmenabadyň şäher sudy Hydyrowy ýençmekde aýplanýanlaryň birini Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 107-nji maddasynyň 3-nji bölümine laýyklykdy. Ýagny serhapsızlyk boýunça jebir çekeniň ölmegine eltmekde günäli tapyp 14 ýyl türme tutuglygyna hökm edipdir. Aýplanýanlaryň beýliki ikisi bolsa şaýat hökmünde geçip jenaýat jogapkärçiligine çekilmändirler. Emma Azatlyk radiosu bilen habarlaşyp bu waka bilen iltisikli täze maglumatlary ýetiren Türkmenabatlylar suwdyň netijesi bilen radylaşmaýandyklaryny, derin we suwt diňlensigine ýerli ýokary derejeli käbir resmiýetleriň basys edendigini, şeýle-de Hydyrowyň ýakalaşyk turan pursady serhoş bolandygy barada merhuma töhmet atylandygyny belleýärler. Çeşme käbir ýokary derejeli lukmanlaryň, sülçüleriň we kazylaryň atlaryny tutsa-da olar bilen habarlaşyp bu aýplamalar dogrusynda pikirlerini almak başartmandygy sebäpli olaryň şahsiýetleri takyklaşdyrylmaýar. Gelin söhbetimiziň şu ýerinde bolup geçen bu paçygaly waka başdan aýak tertalalyň. Ýakynlarynyň sözlerine görä 1980-nji ýylda doglan Aşgabatly Hydyrow Nazar 2013-nji ýylda $2500 möçberinde para berip Türkmenabadyň Köpürli çağlar keselhanasynda teknik howpsuzlyk inżinieri bolup işe başlaýar. Aradan bir näçe ýyl geçenden soň has takygy 2017-nji ýylda Hydyrow şol keselhanada kärdeşler arkalaşygynyň başlygy wezipesine bellenilýär. Özüni Hydyrowyň ýakyn dostu bolandygyny aýdan Türkmenabatlynyň sözüne görä, munyň ýa-ni Hydyrow oňa keselhanada amal edilen galplyklary, korrupsiýa şaýat bolandygyny, şeýle-de özüniň soňky ykbaly barada alada galýandygyny aýdypdyr. Bu gurrundeşlikden 4 gün geçenden soň 20-nji dekabrda Hydyrow keselhananyň territoriýasynda aýlanyp ýören pursady keselhananyň beýliki işgärleri täze ýyl üçin beren sowgatlaryňyz gowy däl, muňa sen günäkär diýen bahana bilen Hydyrowy agar ýenjipdirler. Olaryň Hydyrow huşundan gidenden soň urgularyny bes edip Twitter'i terk edipdirler. Hydyrow 15 minutdan soň özüne gelýär we kabinetine tarap ugraýar. Otogyna giren pursady onuň el aýagy tutulup, ol ýene-de huşuny ýitirýär. Çeşme bu wakalara derin öwüň dowamynda keselhanada ýerleşdirilen video kameralarynyn ýazgylaryndan tomoşa edendigini aýtdy. Çeşme keselhananyň beýliki işgärleriniň Hydyrowyň öz kabinetinde huşsuz ýatandygyny görseler-de hiç dat etmän, gerekli meditsina kömegini bermän, kabinetiniň daşyndan ýapandyklaryny aýtdy. Netijede Hydyrow şu ýagdaýda saat 19:00 çelini öz kabinetinde saklanypdyr. Bu aralykda Hydyrowy hamany serhoş edip görkezmek üçin onuň üstüne egin başlaryna arak hem döküpdirler. Çeşme bu ýagdaýlary keselhananyň beýliki bir işgäriniň hem tasdiklandygyny, emma ýokary derejeli resmiýetleriň ara almagyndan we iş ornuny ýitirmeginden howatyr edip, suwtda öz maglumatlaryny ütgedendigini gurrun berdi. Mundan soň keselhananyň sürüjüsi we ýeni bir işgäri huşsuz Hydyrowy öýüniň bosagysyna taşlap gidýärler. Merhumyň gelini tiz kömek gullugyny çağıranyndan soň ol ýerli keselhana akdilýär. Nazar Hydyrow özüne gelmän 30-njy dekabrda takminan saat 14:00 töwergi aradan çykýar. Çeşme merhumy tereden Lukman bilen gurulşanda onuň kellesiniň 3 ýerinde gematomanyň, ýagny gan öýmäniň bardygyny, şeýle-de operasiýanyň diňe 3 günden soň 24-nji dekabrda geçirilendigini aýdypdyr. Paçygaly hadisede helak bolan Hydyrowa ilk insult, 3 günden soň bolsa bagyr sirozy diagnozlary goýulypdyr. Şol bir wagtda bu maglumatlary beren Çeşme sud prosesiniň dowamynda kanun bozmalaryň bolandygyny, jenaýatda gatnaşygy bolanlaryň ählisiniň jogapkärçiligi çekilmändigini, şeýle-de merhumy serhoş diýip töhmet atylandygyny öňe sürdi.
Ol deriňe wagty geçen suratlaryň we videolaryň esli bölüginiň sut diňlensiginde hüdürlenmändigini aýtdy. Ol sutda Hydyrowyň hamany ise hälisinde terhoş gelendigini, muňa subutnama hükmünde de onuň ýazandygy aýdylýan ýazyw stiline gabat gelmeýän düşündürçleriniň görkezlendigini belledi. Gepin gerdisine görä aýtdyk, hatda Hydyrowyň tarapynda çykys eden aklawçy hem ýokardan basys edilýändigini, bu ise talaba laýyk ýöredip bilmejekdigini aýdyp, merhumyň hosarlaryna duýgudaşlyk bildiripdir. Merhumyň ýakynlarynyň Hydyrowa töhmetiň atylýandygyny aýdyp, onuň jesediniň egzhumasiýa edilmegini, ýagny mazarynyň gaýtadan açylmagyny we Poçerkowetskiýe, ýagny adamyň hat ýazywyny seljerýän ekspertizanyň geçirilmegini talap edip, ýazan arzalary da oňoýly netije bermändir. Sözümüzün ahyrynda ýene bir edek belläp geçdik. Bu maglumatlar özüni Hydyrowyň ýakyn dosty we sud prosesini izarlandygyny aýdan Türkmenabaty tarapyndan hüdürlendi. Azatlyk radiosynyň merhumyň İslam keselhanasyndan we onuň ýagdaýyny sereden keselhana bölümünden ýa-da kanun goraýjy edarlaryndan, şeýle onuň maşgala agzalaryndan nähildir bir maglumat almak tynançyklary netije bermedi. Galy berse-de Türkmenistan ýurtda adalatlylygyň aly seçilip alynan ýagdaýda we kanunçylygy dogry saklamazdan berjaý edilýändigi, sudlaryň garasy däldigi üçin tanqidlenýär. Türkmen mediasy hem ýurtda amala aşyrylan jinaýetler barada dymmagy saýlap alýar.